Hormatly watandaşlar. Şu gün 7 yanvar 2023 yıl hepdäniň hem şenme güni. Türkmenistanyň demokratik platformasynyň kanallaryna hoş geldiňiz. Ine şu men gepleşigim şu bizim gepleşigimizde meniň bilen Nurçan alyp barar. Nurçan hoş geldiňiz. Salam. Salam vatandaşlar. Şu gepleşigimiziň temasy Sapargerli Babaýewiň ykbaly we Sapargerli adalatlygy näde tap biler diýip ine şunu goýduk. Gynansak da düýnäli öňküsügün biz TikTok geçirýärkä Sapargerli gelip haýyş etdi şuraya efir geçirerli. Oňa düýün oturup güleşdik-de şu güne belleşdik. Sapargerliýiniň internetde pes bolan soň düýnem bizimle güleşip bilmedi şu güne swýaza çykan ok. Mümkin başga gün geçirer, başga bir belli däl intek gün. Biz şu efir mümkin geçirer, ýöne şu günükçe biz şunu geçirebilmek ýa Sapargerliň özü ýok. Sapargerli bolmasa şu tema boýunça biz gürläp bilmez. Şonuň üçin şu gerek, şu gün biz temany çalyşýar. Siziň razyçylygyňyz bilen biz siziň soraglaryňyza jogap bererdi. Nurçan ırzamysyz? Elbette. Onu näme? Hormatly watandaşlar, häzir siz şul efiriň aşagyna ýa-ni kommentariýada ýazyp bilersiňiz soraglaryňyzy. Biz şona görürse we goşmaça eýýäm YouTube kanallardan ýygynadan, Telegram kanallardan, Facebooklardan hem ýerden ýygynadan soraglary tertip geçer. Ine birinji sorag bir minut. Hawa, ine birinji sorag. Salam aleykum agam, din barada pikiriniz we berjek maslahatyňyz nähili geljekde ýurdumuzy öz elimize alyp bilsek nesip bolsa. Ine şu soraga mena günaýdyn, men din eksperti däl. Ýöne biz jogap berjek bolarys. Nurçan, eşdiňizmi meni? Eşdiň. Sesiň gelen o? Eşdiň. Siz näme pikir edýäňiz? Ine döwlet gurulşyna musulman dini nähil bolmaly? Häzirki ýagdaý nähil we nähil bolmaly? Näme pikir edýäňiz? Dini paralelini alyp barmaly diýip pikir edýän. Onuň gowy taraplaryny almaly. Häzir bu dini politika bilen, siýaset bilen gaty garşdyrdylar. Öz behbitleri üçin, ýani o dini bir propaganda olarak ulanmağa başladılar. Olu düýbünden ýalňyş diýip hasap edýän. Ýön diniň gowy taraplaryny aýdyp adamlara düşündirmeli. Doğrudur. Doğru diýäňiz, meniň belläp geçesim gelýär, ine mysal üçin her adamda din bolmaly. Din şol ruhyň fundamenti. Din bolmasa adamyň ýani fundamenti ruhy bir belli bir ýani gowşarak bolýar, belli bir fundament bolmaýar. Hökman din bolmaly. Din musulman dini bolup biler ýa başga dinler bolup biler. Her adamyň ol özüçe taýýan dinler. Indi bizim ata-babalarymyz biz dogularyny eýýäm musulman bolup bolýar. Sebebi ata-babalarymyz ata-babalarymyz şu dini atlardyr. Adalatly dini. Şonuň üçin ine şu neçeli Türkmenistanyň soňky 30 ýylda öňe Sowet wagty onu musulman dinini bir alyp barp bolan okdy. Soň Sowet wagtyndan soň Niyaz bilen Berdimuhammedow bilen alyp barýan siýasaty din boýunça gaty kezzapçylykly we gaty ýani erwet. Näme? Mysal üçin Niyazow dinçi adamyň köpüsini basdy. Onu Berdimuhammedow dowam edýär. Men özüm maňa video tutdular. Polis bölümine ýaş oglany bir sakkal goýberdi. Şunu köçeden tutup polis bölümine granyň ýa akyp duran granyň aşagyna sağımsız ýyşaty ýa eline neme berip takladylar ýaly. Soň 15 sutka basdylar şonu. Soň näme boldy bilemok? Ýöne şol ýaly din adamlaryň ýygyna düşüp olary ýa-ni kelek edýänleri
Katı bir erkenç zat. Menin pikirimçe bu korrupsiyon banditlarda Berdi Muhammedow ve onun yanındaki emkime terörist, polis, zombilarda olur yani hudaylar hem yok. Olur yani dine de çokuna nokşunur. Kullap yiyorlar. Hemmetni. Sizden o. Elbette selcelmeli. Fanatik deydi, Taliban deydi, beylek deydi. Hemmetin selcerip her bilen ayrıtın işlemeli. Eğer işlemeli olsa. Eğer işlemeler olsa onu öz başına koyulmalı. Sebebi yine menem Müslüman. Yani menem pısırdı etmeli. Ya menem izme düşmeli. Elbette yok. Onu hem Türkmenistan hem Grazan'ın izine düşmeliler. Olur mu Müslüman? Bu bir katı, ilginç ve irvet siyaset. Menin pikirimçe din ol bir uğur, ol bir ruh, ol bir içinde hem adam var. Şol dinnaki adamlar hükümette işlemeliler. Hükümet bilen arasy ayrı olmalı. Ýöne hükümet dinçilere kömek etmeli. Subvensiyon vermeli, meçitten gut bermeli, kömek etmeli. Yani olar niden alsın pullary dinçiler? Bir tarapyny hükümet çekmeli, bir tarapyndan ýani halk öýde goşundan oşup, ýani meçitten bolmaly. Ýöne podдержка bolmaly hükümetden. Ýöne din aýratyn uğurlu bolmaly. Ine dinin ekspertleri bolmaly, dinin ýanky belli bir adamlar bolmaly, bulun bir aýratyn ýynaklary, aýratyn bir organizasiýa bolmaly, gurumy bolmaly bular. Bular hükümet işlerine, ýani ýynaklaryna gatnaşyp bilerler elbetde. Ýöne bular aýratyn alyp barýarlar işleri. Şonuň üçin hükümet olaryň alyp barýan işlerine goşulmaly. Umumy konstitusiýa bar, şo ýerde bütünlerin belli, istenen adam istenen dinini ýöredip biler, ýöne konstitusiýany bozmaly. Ýagny sen meçitde adamlar urşy çağırmaly. Meçitde adamlary ýanky gelin ine şu kapla şu öldürmeli diýip çağırmaly. Ony ýa parahat ýagdaýda din atdyrmaly. Ine şu ýaly men düşünýän ýöne bir din boýunça aýratyn bir uly gepleşgeler. Sebebi şuňlukça ine şu ýaly jogap berýän. Biz hükmanturatda öz musulman dinimize hormat koymaly. Şuňkuny şol hormat Türkmenistanyň içinde ýeterlikli däl. Men şeýlep görýän. Inniki soraw Kemal ýazýar, Allah'tan başga hiç kimden gorkaman yok. Siz ýaly däl, men watanyma, ýurduma, paşasyna da her bir on yetine dil yetirtmen ýaly. Ine Kemal ýa. Allah'dan başga hiç kimden gorkamok. Siz ýaly däl, men siz ýaly däl, men watanyma, ýurduma, paşama her bir öň yetine dil yetirmen ýaly. Kemal doğrudan Allah'dan başga adam yok. Yok olan adam. Ýöne bizim paçamyzda yok, sizin paçaňyz bar bolsa, onda siz Türkmenistanda ýaşaňyz, ýa Türkmenistanyň konstitusiýasynda çotka belli. Türkmenistanda prezident we paça yok. Paça geçen wagty onda oraya diýipler. Şoň üçin bizim dünýä garaşymyz deňde siz öz dünýä garaşyňyzy ýalňyş bilersiňiz, başga bilersiňiz. Ýöne bizim pikirimizçe biz haçanla kemçilikleri aýdanmada, biz haçanla halkymyň agyr ýagdaýyny beýan edenimizde biz watanmada garşy däldir. Biz belli bir adama olam Türkmenistany gasudarstyny переворот edip захват eden gasudarstyny prestupnik. Ýagny hükümet cinayetçi. Ve şoňa garşy hereket edýär. On birinji günden başlap şu güne çelli dine konstitusiýany bozup cinayet işlerini etdirýär. Onda olur ýaly erti bandit adam senin diýişiňde ýaly paça bolsa aýagyna ýykylmalylar. Bandit bolsa banditdir. Men şeýle düşünýän. Nurşan siz näme düşünýäňiz? Gaty doğru belläp geçdiňiz. Bizde paşalyk yok, bizde prezidentlik var. Ol prezidentlikde galp nimeler bilen zat edilen öňe sürülen bir zat. Bizde yani Hudaýa inanmasy, gorkmasy, gorksun. Ýöne
bu taýda bir paşalyk diýen zat ýok. Doğru. Yine bizim kanalımıza Liberty hoş geldiniz. Hoş bulduk Salam. Murat ağa. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Assalamu aleyküm Nurcan içi. Salam. Waleyküm. Yine yeni bir bizim vatandaşımız diýdi ýa, Türkmenistan'da manat dolar meselesini nähili edip bolar. Nurcan aýdybilýärsiňmi? Ya men jogap bereyim. Dolar we manatlar nähili bolar, çalşyklar nähili bolar diýip soraýar. Ha, çalışyklar. Şu wagt döwlet kursu bilen meniň bildiğimçe 3,5 3,5 manat 1 dolar. Garavazar diye bir kurslar var. Onların o taýda da ýalňyşmaýan bolsam 19 mi 18 mi manat. Bu böyle bolmaly däl. Sebäbi inha studentlaryň da okuwçylaryň tölewlerini konvertasiýa edip geçirjek bolýarlar. Onam Garavazardan almaly bolýarlar ene atalary. Ol kurs dollaryny düzgün şeklendirmeli, yani düzgünleştirmeli diýip hasap edýän. Doğru. Gattory Abdullah boşakların var mı? Şu dolar meselesini değil mi? Ha o. Dolar meselesine bankda hemişe dolar verilmeli mi kadyen? O zaman başka da bu meselede men käm bilem oksa ol. Men dolduraýyn, eger ruhsat berseňiz. Hormatly O vatandaşlar. Ine dedim 32 ýylla Türkmenistana manadyň hümmet ýok. Egerde Türkmenistana baýdagyň gerbiň, ýani Türkmenistan döwletiniň ýol başlatynyň, Türkmenistan döwletiniň manadynyň hümmeti bolmasa, o näme döwlet bolýar? O näme Türkmenistan bolýar? O näme biz Türkmenistany ine erwet ýani awrany gaçyrýar. Biz gaçyramdy. Biz Türkmenistan dolandyramdy. Türkmenistan dolandyran moşennikler birinji Niyazov, ikinji Berdimuhammedow. Niyazov Berdimuhammedowdan tapawuty ýokdur. Dolar näçe boldy Niyazowda? dolar. 2 manat, Niyazowda 10 manat, 10 manat, 100.000 manat. Hiç wagt ýani aýdan dolarynyň hümmeti, Merkez Bankynyň elan eden hümmeti hiç wagt bolmady. Häzirim şol ýaly. Şoň üçin näme ötüşüň gurgun edýär? Dolar biz haçanla demokratik saýlawlara geçirdik. Arasda halkyň saýlawlaryny geçirdik. Biz prezident saýlan ýagdaýymyzda dolar bilen manat her wagt giýje güni istenen adam çalyşyp biler. Kursy bir kurs, hökümet kursam gaýtyp Garabağlarda hökümet kursundan pes bol. Dün ine Azerbaýjan raýaty bilen görüşdim. Ondan soradyk, sizde de 2 kurs mu ýani dolar bilen siziň manadyňyz? Ýok diýär. Bir kurs diýär manat. Ýöne Garabağlarda manadyň bahasy, ýani dolaryň bahasy pes diýär. Ondan pes diýär. Galanyk bizimki altasy pes diýär. Şol ýaly ol normal ekonomika. Türkmenistanda ýygy giderli iqtisady siýasat ýok. Programa ýok. Hemme aýdylýan zatlar şu kaýdyň ýüzünde ýa ony yerine ýetirip bilýän kadrlar ýok. Şoň üçin kreditna politika ýok, денежная finansal politika ýok, finans-ekonomik politika ýok, hiç zat ýok. Bular Merkezi Bankdan pul alyp Garabağlarda çalyşýar. Bular giýje güni jenaýat etgen adamlar. Näme Türkmenistany ötürjek sen? Näme valutany saklajak? Sebäbi valutany saklamak üçin mexanizmler bar. Ýöne instrumentler bar. O näme? Eksport. Eksportdan gidýän pullar gül Merkezi Banka gelmeli. Merkezi Bank günüň dowamyna giýje güni hasap edip durmaly. Eksporta giden harytlar, ýani hyzmatlar, gelýän pullar, içindäki öndürilýän mallar, ondan başga bir topar indikatorlar bar, onu seredip öz instrumentlaryny ulanýa-da kursu saklaýar. Ol edi bilen o zatlar ýa bizim hemme satylýan pullarymyň eksporta gidýän pullary Berdimuhammedowyň huzursy şoğuna bar ýa.
Bunun habarlaram yok. Näçe pul geldi, näçe pul gitdi. Merkez Bank ulun ýüllerine seredip otyr. Şoň üçin şu siýasat ýok. Dolary Merkez Bank saklýar. Onu prezidentim saklanok beýlekem. Merkez Bank onun bir topar instrumentleri var. Prosent stavkany alyp bilýär. Intervensiýa edip bilýär, dolar zynp bilýär, ýani bazara. Bizde o zatlar ýok. Bizde hatta fondowy rynek ýok. Bizde finansowy rynek ýok. Bizde hiç zat ýok. Şu çiğmal tawarny sırwaya birja var, başga zat ýok. Hani ötüş? San tehnologiýasy. Berdimuhamedowlardan soraň Microsoft nämedigini. Eger bilýän ýokmy? Ya Word nämedigini ýa-da bir topar programmalar bar. PowerPoint, Photoshop, Excel. Excel'i işläp bilýän diýip sora ýa Word'da ýat bilýän diýip sora. San tehnologiýanyň reformatorlary. Şoň üçin dolar, manat bitew kurs pastaýany durmaly. Şo kurs üýtgemeller. Azyjyk ýanky bir furşedyň içine böküp biler. Ýanky 10 santim, 5 santim ondan köp geçmeler. 5'ten 3'ten ýanky böküp durmaly. Ondan köp geçmeler. Olum bir janda boldy. Şoň bilen diňe dolar däl, euro, iýena, ýanky kanadski dolar hemme valuta bolmaly Türkmenistan. İstendik wagt konvertasiýa giýje uny. Men oňa aýdyp gelýärdim. Konvertasiýany çasny обменный пункттар eder giýje uny. Onda şundan Merkez Bank ve banklar giýje uny konvertasiýa ederler. Şoň üçin konvertasiýa sözü ýadymyzdan çykaryn. Ömürlük gol ýaşar. Inni ýygyny dowam etsek. Innik soru. Burada şu neme bir daha aýtjakdym. Şu dini meselede şol dindarlar hökümetde işläp bilýär öýte. Neme? Şu wagt men adam agajaň etdim ama ol şonu nemedin diýdi. Şonu aýdym diýdi da. Dini meselelerini innike gepleşe goýarlar. Bir ýürite gepleşe edil dini boýunça. Ya dünya garaşlar var. Biz olary ýanky gürleşip bir hakykat tapar sebäbi dini meselede gaty ul wajyp mesele. Elbetde biz aýratyn 1-2-3 san gepleşe eder olary. Bolýarmy? Okey. Neme? Watanda bir soru var da men TikTok'tan alýan adamlardan köp adamlar şeýle diýär. Berdimuhamedowlar ölmese ýurt düzelmez diýär. Haçan ölaýynça garaşalyň diýär. Dogry şu sorak dogry ýöne şoň jogap dogry däl. Berdimuhamedowlar ölse onanyň häzirki hökümetde dine Berdimuhamedow däl. Ýanyna müňe goly adam bar. Vice-premierler, korrupsiýa edýän, paraxor ministrler, ornmasarlar bir topar adamlar bar. Ýegenler bar, ýene bir topar bar. Daýlar diýdi, ol bul diýdi. Böküp hökümeti basyp aljak adam gaty köp. Diňe men bilişim 5 tane gruppa bar. Türkmenistan hökümeti basyp aljak bolýan. Iň esas gruppa Raşid Meredow. Arkasynda Putin bar, Berdimuhamedowlaryň ýanky hökümetini basyp aljak bolýar. Eger Berdimuhamedowlar ölse, derrew Putinin bular pereward edip Rossiýa ýykrar ýaly Türkmenistany. O bize gerek, o bizim ýolumuz. Türkmenler adalatly we azatlykda bolmaly. Garaşly hiç kime bagly däl. Erdogana, Putina, Hytaýa hiç kime. Öz başdak döwlet, öz başdak siýasatyny alyp barmaly. Bu şu hakda hiç ýerde diskussiýa bolmaly. Toçka. Şoň üçin Berdimuhamedowlar ýykylyny bilen Türkmen halkyna hiç zat bolmaz. Öňküden beter bolansa gowy bolmaz. Ünsveren bolsaňyz diňe beterleşik bolýar. Haçanla Türkmen halky öz ykbalyny turup çözüp başlasa, onu çözüler. Mysal üçin, sen Ýaponiýaga gitjek bolýan. Öňde oturan ýerinde bildirmasaň, samolýoty binmeseň, eşiklerini almasaň, şöyle uçup barmasaň, Ýaponiýa gelmez ýa. Şuraya alam. Sen gowdurmuş isleýän bolsaň, gowy, ýa-ni awral durmuş isleýän bolsaň, onu görüşmeli. Onu aldyňmy?
guruşup saklamalı giyici onu. Hani biz ettik mi şunu? Yok. Kim etti şunu? Hiç kim. Şunun için bize hiç tat yok. O biz inanyan adamlar banditler. Hey bandidim sana durmuş verer. Var bandit sana hizmet etti durmuş verse onu ol yani bize işlemeli oladı. Biz onu saylaman son, biz ona ses bermän son, biz ona yani aňyrdyr diýmän son, biz öz haklarymyzy gorumasak, biz nägeliklerimizi bildirmesek, ol gelip ýör hedire. Ay halk maldyr dedi. Şanmy? Şoň üçin men esasy diýjek zadym bizim hemmämiz aktif bolmaly. Bizim hemmämiz öz yani konstitusiyon haklarymyzy gorumaly. Hiç yerde haklarymyzy gidirmeliler. Dünýäň islenip günjeginde. Diňe Türkmenistanda da. Biz nägeliklerini bildirmeli. Bir evveltlige diýämmi, nägeligini bildirmesen, o näbilsin? Ol bandit. Bildirip başlasan, ol çekilip başlaýar. Ol bir TV ýagdaýlar. Şoň üçin Berdimuhammedowyň üleni bilenem hiç tat düzelmeýär. Ýöne haçanla biz ýagdaýymyzda Berdimuhammedow bolsun, Putin bolsun hemmesi ýarak gidýär. Şoň üçin ters düşünmeýär. Esasy maksat Türkmen halky galmasa hiç tat bolmaýar. Şunu ýadyňdan çykarma. Şoň üçin biz çagyrýar. Mert oglanyň baý bolsa, halkyň mert oglanlary baý bolsa, bilimli oglanlar baý bolsa, düşünýän, şu bizim diýen zatlarymyza düşünýän adam bolsa. Ýa-da öz çağlarynyň ykbaly, öz çağlarynyň geljegi üçin görüşjek bolsa, öz çağlarym özü ýaly kynçylyk görüp ömrüni ötürüp geçmese biderek onu öňe çykmaly. Bolun wagty geldi. Putin ýykylyp otyr häzir. Biz galmasak başga bir jinayetçiler ýa-ni Raşid Meredow diýdi pasport mafiýanyň ýolbaşçysy ýa-da şöyle bir beýlik toparlar basyp alýar da ýene öňkü ýaly bolýar. Açyk gowlaşdyrýar, ukladar ýaly ýene öňkü ýaly diktator. Sebäbi onuň esas maksady prezident ýa-ni prezident wezipesi. Bizim esas maksadymyz prezident wezipesinde gerek bolsa aýralyş ony. Bizim esas maksadymyz halk aktif bolmaly. İstendiň adam Türkmenistanyny arqyn baýap bilmeli, ýaşap bilmeli, firmasyny açyp bilmeli, potrutyny alyp bilmeli. Hiç kim şoň kanuny bolmaly. Beýleki döwletlerde ýaly. Ýewropada bozalan ama näme Türkmenistanda bozulmaly. Ine şu ýaly bozulan ýagdaýynda karyata gidip öz hakyny gorar ýaly döwlet kurjak bolýar. Häzir öz hakyny käbir ýerlerde bir kiçik etapda gorap bolýar, soň ýatyr ýaly. Häzir biznesmenler galyp başlasa, hökümet basyp alýar. Polis diýdi, MHM böküp basyp alýar. Häzir MHM polisler ünsürün hukuky bolýan adamlar, hökümetde işleýär, bize hyzmat etmeli adamlar biznesmenlerden baý ýaşaýar. Naýez edip pullaryny alyp hedilip ýörler. Döwlet bundan. Kim maskara diýär döwleti? Bizmi? Kemçilik alyp görkezip şonu düzeltjek bolup Türkmenistan beýlik döwletlerini ösdürjek bolýan adamlarmy? Ýa-da şu ýaly hukuk gorumaly adamlar, halkymyza hyzmat etmeli adamlar, biznesmenler topulup korrupsiýa edip pullaryny alyp, ýa-ni hem ýerde adamyň haklaryny bozýan adamlar. Ine şeýle ýagdaý. Dowam edelim. Burada şo men aýdaýynda birçe näme öň prezident bawaty Niýazowyň ölümini dileýärdiler. Şu ýolda hemme zat gowalar düzeler diýip ondan adamlar şeýle pikir edýär da indi bu geçdi bu ölümini dileýärler. Indi keçer ol indikiň ölümini dileýärler. Yani şeýdi geçikjek da bilinkiler oýunja wa diýjekler hiç kim bir näme ştatlar bir düzelýin diýen pikir ýok da. Näme bir sorasaňam diýen zatlary näme ay ana bir sürü adam otyr sen näme diýär. Bir sürü adam otyr galanoklar sen tursaň näme götü bilersiň diýär da. Senin hiç wagt hemme döwletlerde, galan döwletlerde, revolýusiýa bolan döwletlerde halk hiç wagt 100% galanok. Näme galanok? Sebäbi ol bir ul massa, ul bir topor. Onu galdyrjak bolsaň bara
Gece gündüz hükümet meçhörüne işlemeli. O mümkün ne? Bizim o gücümüz de yetmedi. Yöne her vakt revolütsiya bolanlar 3%, 5%, 10% adam alıyor. Yine bize şolur gerek. Yine şöyle bir başka doğru gelip ya. Mırada eğer 3-5% adamlar gelip sisteman çalıştı. Onunla beyleki 95-97% adamlar nerede? Ne yapacak olurdan sorma şu sisteman çalışıp başka bir diktaturu kurulur deyip soru veriplerler. Yok. Eğer de beyleki adamlar nereden olsa onu çıkardılar. Beyleki adamlar korkuya aktif değil. Şu 3-5-10% diyen adamların halkın içinde 100 adam alsam hem de diysen yine olunur gıyırlar. Hazır şurada bir ulu binar kurulu ondan son indiki biz yine bizim şul yani şunu satıp pulunu göp bilet diysek şul 100 adamdan 3 adam 4 adam gider qalan durur. Ay yok vay muanat olmaz. Ay yok vay bu yalanla indiki ne ama zor kim bile beylek diye mene düşünem oğlum diyor. Beylek yine uğraş diyor. Koyar mı? Şu 3-4% düşünür de hareket eder. Qalan durur. Sonra yalan halkının içinde. 100% stroya durup bir tane önüne baydaklı Qurbanov ya beylek bir aktivist durup qalanan stroyla yürər deyip fikir ediyorsunuz. O sizin fantaziyanız. O mümkün ne? 3-5% adam çıkıyor. Özünüz seyredin, oturun yerinizde 100 tane komşunuz olsa, şunun kimisi çıkar polis gelse. Çıkılacak bir 3-4 tane adam var. Qalan 100'den, qalan durur tez. Tomuş olup durur ya da sözüm aydı bilmez. Yani şunun için yöne şu 3-5-7% çıkan adamlar 10%. Beylik adamların haklarını korup, beylik adamlar şunu düşünürsen ne orta çıkarlar, ne koşulurlar, ne de karşılara giderler. Ne dururlar şunu. Eğer de şolar nereden olsa karşılık görkezlerler. Aytip koşulurlar. Yuvaş yuvaştan koşulup başlarlar. Şunun için revolütsiyonu 3-5-7%, 10% adamlar ediyor. Hem halk bolup, yine siz halkı kaldık bilen yok. Biz halkı kaldık bilmez. Biz başından şuna boyuna gel. Yönü bize 10-15 bin adam gerek. Onun köpek gel. Türkmenistan diktatörünü yemek için 10-15 bin adam gerek. 5 bin adam çıktı, eyyem köpeklik diye 100 milyon çağırıyor. Yönü bize şu birinci adamlar gerek. Yine şunun üstüne biz görüşüyor. Şunun için yine halkı aldık bilmersin. Halkı hiç kim aldık bilmiyor. Amerika'da da bir zat olsa 100% halk kalyan neler. Avrupa'da da yine protestler var, zabastovkalar var. Hani 100% halk kalmıyor. Niye de kalyan? Aydın mı? Yönü aktif halk kalyan da hemmeleri derip çözüyor. Yine şu aktif halkı 3%, 5%, 10% bolmasa onun halkın hümmeti yok. Boş şu halk. O süydalyan içinin yağı yok. Yani şuraya içinin yağı yani halkı öňe gidilecek, Türkmenistan'ın bahtını döretecek ve gorap bilecek adamlar 3-5-10%. Galany izinden ediyor. O durmuş şeyle. O men tapama olatdı. O bir topar islerini geçip şunu itecek girdiler. Yani şunu men size ayya. Şunun için halk kalmaz. Elbette halk kalmaz. Biz karışamda olma. Yöne halkın belli bir bölüğü 3-5-7%, 10% kalar deyip biz katı umidimiz var ya onu işletiyoruz. İnlik sorun var mı? Yeni bir sorun var şu. Aydın. Neme? Şu aktif halk diýenizde meselem kimler gözüňizde tutýaňyz? Aktif halk adamlar. o bir aktiviste znaçowy var ya pioner galstuğu var aktivist men aktivist diýen ya. Yok. Mesela şey men Türkmenistan'da ulaşıyorum. Canından yanıp gören, ýagdaýyna eýem götürülmeyen adam çalışma etdiler. Yine şunu aktif diyor. Yani şol adamlar. Hükman aktivist olmalı. Hükman bir partiyan aktivisti, partiya değişti olmalı. Yok. Teadeliği itleyen, adaleti itleyen adam eýem aktif oluyor. Yani cemiyetin içinde ol ilattan cemiyet yani formatı geçip başlıyor. Demek ol eýem
şunu koda gelen bolsa o düşünüp başlaýar. Diýmek, onun aňy işläp başlaýar. Şul uğruna gitse öňde hiç adam yok. Çağıram eklat bolanok. Yaşamam bolanok. Bundan yaşaýşym bolmaz. Men dogulmanym gowurdur buraya ýagdaý bolandan men düzetjek diýen adam ine aktivist. Ýöne hiç il partiýa degişdiler, hiç zat degişdiler. Eýýem kellesinde durnukly ýanky argumentler bar we durnukly pikir bar. Şol adam täze durmuşa garaşýar, bakty durmuşa garaşýar. Bakty durmuşa etjek kanun esasında. Ine şoňa aktiv diýilýär. Beýleki kanun esasyna eýýem edip görüp şonu inni edip bolmajagyna göz ýetip başgaça etjek bolýar. Onam aktiv. Ýöne biz şolary jemläp kanun esasyna gitmeli. Aktiv diýmek, hökmen aktivist däl. Aktiv diýmek ine bir zat canly diýmek. Aktiv duran o. Pasif diýmek o jany ýok zat pasif bolýar. Ine şu ýaly canly adam. Ýöne malýaly bandit gurbany boly, kezzap bir zat diýse ýa beýlek serdar ýa on propaganda diýse büküp bolgan nokta oturup pikir edýär. Aha, bunu niye aýtdy? Näme bu beýle diýär. Konstitusiýa beýle diýär, bunu başga zat diýär. Näme polis geldi? Näme diýýäňiz? Han hat getirin, следовательно, getirip bermokmy? Öwürle ýygyna gaýt. Yeni bir gelsen, prokuratura janyp sen ýygna diýär. Şu ýaly ýagdaýy düşünýän, hakyny gorap bilýän adam aktiv bolýar. Ine biz şu ýaly adamlar gerek. Ine şu ýaly adamlar öz-özüni dürekli otýar. Türkmenistanda kynçylygyň esasyna we bizim çykyşlarymyzyň esasyna. Biz şolary içinde ýuwaş-ýuwaş şolary işläp bir netije gelip pikirler deňeşdirip bir pikire gelip bile çykmaly. Ine makta şondadyr. Şoň üçin halky galdyryp bilmersiň, halky galdyrmak biz islämde oğlum. Mümkin näl? Realist bolmaly. Ine soraga geçäňmi? Menem biraz koşayım. Hoş. Aktivist demek yani öz pikirini azat beyan edip bilmek, talep edip bilmek. Ana şondan sen aktivist bolýan. Türmelerde yatan adamları boşadırlar muka täze Türkmenistanda. Haçanla biz ine nesip bolsa şu rejim aýryp taýlawga geçiren ýagdaýymyzda birinji ädim haçanla şu rejim aýranmada täze wagtyn hökümet gurulmada da birinji dekret biýüne tütsowda yatan adamlar boşatmak. 90% goly adam ölen aýdar. 90%. Şoň üçin meni görýän bolsaňyz häzir türmede dogun garyndaşlaryňyz bolsa size şu çalışmalar gerek. Häzirki rejim gurulan siýasaty, gurulan sistemasy şolar amnisiýa düşüp ýene boşatyp gelse de iş bolmasaň ýene içine sararlar. Hiç sadykan. Ine biz 90% goly adamlar boşadyrız. Onam ýa-ni komissiýa döredip derrew çat wagtyň içinde boşadyrız. Hemme adamlar öz maşgalaryna, çağrılarına gowuşmaly. Hökümet uğratdy. Ol şuraya dünýä çalışyp bolanlar şuraya bir jest edilýär her wagt. O biz tapamda ony her wagt edilýär. Sebebi bir topar adam biýüne gitdi. 2 ýyl almaly adam 10 ýyllyk gitdi. 5 ýyl almaly adam 15 ýyllyk gitdi. Hiç wagt türmäge düşmeýän adam 7 ýyl alyp gitdi. Şu ýaly zatlar bar. Sebebi bizim repressivny uголовный kodeks, ýagny Cinayet kodeksi repressivny. Ol humanitarny bolmaly. Humanitarny diýmek bagşlamak däl. Mysal üçin sen birinji gezek bir zat edýärmiň, seni gün elinden tutup basmaly. Egerde senden ýa-ni adamlar hiç zat ýa-ni şeket ýetirmesen adamlar. Предупреждение berilýär, wagtynça asroçka berilýär. Ýene şu periodda bir zat etsen, şunyň emoşylýar, onyň emoşylýar. Bir hil profilaktika edilýär. Bizimki bolsa gün elinden tutup bunu 2 ýyl bolýan bolsa ony ýetirmeli, täze dogunardan şonu pulap bolýar. Men ýan gaýdyşym ýaly. Hukuk gorayan gurumlar däl-de, hukuky bozýan terroristler, MHM terroristleri, polis zombilary, tutda, gazetda işleýän ömürlük paraxorlar. Olar düzet bolmaýar. Şu zatda düzetmeli. Şoň üçin birinji bilen biz
türmede oturan adamları boşalarız. Yine türmede oturan oğlanlarına men sadaka verdim arada, şoň maşgalaryny. Öňden çykaryp. Görürler otyr. 10 ýyl boldy çağıryp görünok. Birinji klasda çağıryp wagt eýen 10-njy klas. O näil bular ýaly? Olan bir günäsem ýokdur. Barlak görsen günäsem ýok. Görürler otyr. Üstüne şöyle türmede goşup otyr. O näil repressiw näme boldular? Türkmeniň konstitusiýasy, iň gymmat adam türkmen üçin ýa-ni ýagy boldy. O näil beýle bolýar? Türkmenistan prezidenti Türkmenistan konstitusiýasyny ýerine ýetirip halkyna hyzmat etmeli adam ýagy boldy türkmenler. O näil beýle bolýar? O näil döwlet bolýar? O näil biz maskara diýär şu döwleti? A bul santryklar, bular ugalovniklar döwleti öldürip duran okmy? Döwlet nämeden ibarat? Ýerden, halkdan we konstitusiýadan. Konstitusiýany gödek bolýar, öz halkyny erip dur, yerden teýgaýlyklary alyp satyp dur. Üçünden bolýar. Kim bolýar? Biz bolýarmy? Ya biz döwlet dolandyrýarmy? Şonuň üçin biz şu ýa şular durulmasak bolmaýar. Türkmenistan ýetýär diýär. Men öňüme bir topar adamlar soňky 3 ýylda ölmeliler adamlar öldü. 100 000'ler bir aýda. Men üçin şok, sizin üçin şok bolmasa, öwrenşen bolsaňyz men üçin şok. 2020'de Ağustos ayında 100 000 adam öldü. Sentyabr ayında 100 000 adam öldü. O kelle sığacak hatta. Nämeden? Yani ukol ediyorlar, yatırıyorlar adamlar. Ukolun medisina şertleri var, ukol etmenin ve onu saklanışın o medisina şertleri var. Onu nimetmen cüzüne akıdıp bir yerine ukol ettiler, cüzüne akıdıp ya ertesi şu cüzüne akıdan çıkarıp ukol ettiler. Adamlar öyle ölüp kotuyor. Hiç kim günah da çekmedi. Hiç kim basılmadan, hiç kim cenayete çekilmedi. Prezidentim çekilmedi. Prezident böyle atfakar etmeli adam. Ve cenayete etmeli adam. Prokuratura yok yani Türkmenistan'da. Suutlar yok yani. Polis yok yani. MHM bu yani devlet meşhuruna tragediya. Onu ünsürmen bulur biznesmenleri, küçük aktivistler gözlep görüyor. Ne devlet? Şu yani, şoň üçin menin pikirimçe hükman türmedäki oturan adamlar boşa diýär. Biz halk yeni bir türme düşmedi ýaly, iş yerleri döret diýär. Biz şolar şertler döret diýär. Biz şolar amnistiýa diýär. Köýne taryhlaryny ýuwup berýär. Pol, nol. Ýa-ni şistowa lista diýerler. Şonun başlan ýöne inni siz başga gurda gidin. İşleň, maşgalaň saklaň, ösüň, köpeliň şurada yani halka akıtmeli. Bilim alacak bolsaňyz alın çağırıňyz, bilim alsın. Bilim almak üçin çağırıň, üstürmek üçin bir ýerde zat ogurlamaz ýaly aýlyklaryňyz ine ýokary. Ekleň maşgalaňyzy, birini işleň, lezzet alyň durmuşda. Ine şol esasy bizim maksadymyz. Ine şoňa demokratiýa diýär. Egerde biz gelip öz diktaturalary, öz ýa şekillerimizi goýup başlasak, ýa hökümeti güýçlendirip biz hökümet diýip başlasak, onu diktatura bolýar. Biz gaýtyp şonu aýyrjak bolýar. Hökümet halka hyzmat etmeli. Prezident halkyň guly bolmaly. Ine şol maksat. Okey, onu jogap berdik. Türmede ömürleri geçip diye gatda oldu diýen, men habarlar alypdym, Hudaý saklasyn. Innik soragylar, ine tribalizm ve klanizm zerur tema onun ziyany sebäpleri çözgütini aýyp bilmersiniz. Ýazýar bir nasionalizm. Biz şu boýunça aýratyn tema derse bir 2 minutda düşündük bolany. Tribalizm, klanizm ve nasionalizm soraglary. Sebäbi döwürde biziň jemgyýetimizde hem bir garşykly, karşımalaşy boldy. Hawa. Neme maňa ýazdylar ony, karoçy TikTokda ýazdylar. Neme Sapar Murat Niýazow öldü. Sapar Murat Niýazow öldü. Oňa adar bermeň, ony günne goýun diýip ýatdy da bir. Otaň Biz onu hiç wagt goýmaz. Näme ýatsa şonu ýatsyn, biz hiç wagt günne goýmaz. Ol adam milletiň 30%'ni ýok edip gitdi.
Onda gelin faşist tam yadımdan çıkarlar, giýitden badygyna. Biz şu zatlar aýdyp mysal görkezýär, hemme işitilmedik, bilinmedik zatlar açýarsa, inniki gerek şu bolmaz ýaly aýdýar. Egerde biz imsim otursak, yine dörer, yine gider, yine olur. Bir zady çözjek bolsam, şu barada gurrun etmeli. Şunu anyklamaly. Onu inniki gerek şu zatlar bolup geçýän bolsa, şol ugry eltýän bolsa adamlar durýar. Näçip Sapar niyazivizm döredi. Başizm näçip döredi? Sebebi biz bilmedik. Eger biri şoňa çelli düşündiren bolsa, şuraya biziň ýaly çykyşlarymyzda düşündiren bolsa, sehel başta biz onu saklardyk. Nire etdiň adamlar diýip. Biz bilmeýän soň şu geldik. Ýurtçylydyn problemanyň biri nasionalizm, tribalizm ve klanizm. Doğru. Yine de ýurdun içinden täzelikler var. Neme diýip, Lewap vilayatynda etraplarda, şäherlerde, owalarda ogurluk köpelýär. Elbette Neme? oğluk näçip bu köpelýär? Men mysal getireyim. Ine men Änüde kiçik fabrikam bardy. Ýani kan çykarýardyk, buğday çykarýardyk. Buğdaýlarla un edýärdik. Gazakstandan buğday getirip. Hatta şatlyk çykypym bilikdirdi diýär. Gazakstanyň alym diýip Türkmenistan buğdaýyny satýyp pedir edip ýören adam. Ýylla käwagt 70-80 barla gelýärdi. Ýurtda şol barlamak üçin. Bilen basmak üçin. Hemme buğdaýymyz Gazakstandan gelen soň Türkmenistanyň 1 kilogram buğdaýyny ellemän soň biz ine diýip bolmasa basylyp ederdik. O wagtlar ýani Berdimuhamedowyň durmuş ýerler Niýaz wagty gaty berdi. Diýje koýalarym. Ine şo ýerde bir topar adamlar işleýärdi. Günne MHM, polis, OBX gelip peçatlak giderdi. On gelýär-de peçatlap garagul we garagulun torama daňda peçatlyk gidýär. Kimdiginden görünen okyan peçatly nirdiginden bu näil tapmalygyna ýok. Onun mojaň edýän tap bolan. Ahir her ýani bayram bolanda biz polis müdirine, bölümüne, ýani vilayet bölümüne kömek edýärdik. Bir gruzawowy unur goýup ýerlerdi kömek diýip. Ne işgärlerinde. Ýöne gowundan çykyp kömek edýärdik. Suw eltýärdik, un eltýärdik. Şoň bayramlarda. Oňa men şo ahal welaýatynyň başlygynyň ýanyna bardym, aýtdym. Ya şol bizden bir erwet gördüňmi? Buğdaýymyz Gazakstandan gelýär. Bizim kley kabinamyz uly. Şol uny halka satýar, halk şonu alyp Türkmenistanyň pes kley kabinaly ýa uny bilen garyp gowy çörek ýýär. Size mi ýýär? Owo, tow diýär uny. Näçip gelip bizi ýapyp gidýär. Biz näme etdik? Kanun bolmasa, naloglar töläp dursak. Kim yapdy diýär. Bilemok dedim, iyi berdi, öýler bilen okun. Göllep tapýarlar many. Polis işgär. Menim ýanyma otyr, ahal welaýatynyň polis bölümine ýoluşdy. Getirdiler näme yapdyň diýär. Goňşy edaradan aýtdylar diýär. Goňşy edara diýip KGB. Kim aýtdy diýär. Ay bilemok bira jan. Häzir dur diýip bu ahal welaýatynyň polis bölümine ýoluşdy. Ahal welaýatynyň kenbetine jan edýär. Salam aleykum. Ine sizin bir işgäriniz bizim plany we jan edipdir. Şu ýerli şol Akbuğday diýen firmada, buğday un çykarýan firmada problema bar diýip barın ýapyň diýip. Barlap bilermisiniz? Olam adliýalar jan edýär. Şol selektorda menim eşitdim. Ýok, olam diýär ýok diýär. Bizde bolýar ýok. Bolýa başlandyk goýýarda o agzyndan ýeren söýýär. Onun düşündüğü wagt ya şu jan etdiler diýär, men özüm etmem ýa. Onu da düşündürýär. Görýärmi? Bu her wagt eder diýär, ýöne soňunda durmaz diýär. Sen kelläň ýerine ho näçip ýapýan? Näme sebäpli? Ýöne ýapdysa ýap bermedin diýär. Häzir şul oglan işgärlerini kogsa 200 adama goly işleýän diýär. Şular gidip işli bolarlar. Bir zat ogurlap başlarlar diýär.
Menim aýtdym gatda olur diýen men häzir eýýän birinji gerekde günne ýapýar, bir ýap gidýär. Ene bizar boldum. Buğdoýum getirecekler, hiçler getirecekler. Pribula alamda ubytkada yapacak işgalerde bağışlan hana polis, hana MKM, şuradan iş soran bize verilecekler. Yapıp koyuyor. Oturacak diysen, şunu adamlar gidip uğurluk eder, bir yerde bir kamçılık eder, ya bir kamçı ya da pul kazanacak olur. Onun başkalarına demedi. Araçları yok. Sizin işiniz köpölür diye. Bizim işimiz ağlarsa sizin köpölür diye düşündürdüm şuralar. Ondan sonra doğru düşündüm. Yine şuraya haçanla işledik olsa adamlar maşgalat eklemeli, üyüdün eklemeli. Niyameti? Uğurlu olur. Haçanla profesyonel uğurluk edenler. Mesela şimdi o yarçılar ya eylebeyli yarayanlar o düşlük ol bar hem de yani milletlerde de var. Fransa'da da var. Üyülür yark gidiyor. Uruyal meşhurda da yönü kavaklar. Signalizasyon var. Deru polis gidiyor. Yönü haçanla uğur değerli adam. Öz maşgalatını eklemek üçin, çağlarını eklemek üçin goňşyň kaya başga bir kwartala raýona gidip o ýerden kirlerini uğurlasa, gaýalaryny uğurlasa onu uğurluk däl, o katastrof. Ine men Türkmenistandan şo zatlar edýär, eşdiýän aýdýalar Murada nahar geçirip durdy. 2 minut öýe girdim diýär, gaýalanyny götürüp. Men näme çağıra beren diýip ağlap jaň edýär. Ya da başka bir kirlerini terbiýelip kirlerimi uğurlap diýär. Ünsürün köyüne eşikleri uğurlayar. Yine şo reali arkada atırda Türkmen halkının gözünçü. Altın atırda yaşak koydu. Arkada atırda yine şuraya yapıyor. Şol için bu sosyal problema. O demek näme? Adamın hal maddi ýagdaý pis bolsa cinayete gitmeli bolýar. Bu hökümetin günü. Bu hükümet yol boşluğu günün günäsi diýmek. Şu adam 17 ýylla Türkmenistan katastrofa akıdıp öz oğlunu öz yerine koyup onun bundan meter ukuyup adam koyup Türkmenistan'ı gelecekte katastrofa getirip dur diýdi şu. Gowluk bolmaz diýdi şu. Ine şol indikatorlar şolardır. Ine şonu düşünýär. Imam devam edelim. Aleykümselam. Eden işler bu dünyada işte o dünyada cevap vermeli olur diye. Doğru mu? Şunu düşünen o. Yine Niyazov Metçi'de öz ruhnaman sözlerini, aydın sözlerini yazırıp gitti. O ne öyle? Hani dinçiler niye dedi? Neyemçi şunu baka vermediler? Neyemçi durulmadan o şu kuruluştu? Neyemçi Niyazov ölünün son şunu çalışmadır? Hani dinçiler mi? Dinçilere de Rusya şu hükümet özünü saklayacak bol. Dinçi ol, aktivist ol, yönü raýat ol, aktif ol, grażdan ol, polis ol, kim bolay? Hakykat tutmaşadan seni basýar. Adalet hükümet yok. Banditler. Yok ne dobraýa Saparmat Niyazov eden işi ziyany şahsy meselesi değil. Bütün ýurdu çüýreti diktatorlaryny kurdy. Keseliň sebäbini bejermeden simptomlaryny bejerenden beýdasy ýok. O dünya goýarmak dogrymy diýen, emma beýin pasmertna sud etmeli diýseňiz, onu ýürüýte kanun madde we sud bar. Onu hem watanymyza dolanyp aramyzda inşallah istek edilen jurist we temany derňek bolmazmy? Elbette şu ýaly cinayet etkilen adam bolsa, bir-birini öldürüp ýok bolmasa. Adam ýok, obyekt ýok, ýani iş ýok. Ýöne haçanda siýasatçy, watan dolandyryn, şu zerarly bir topar adamy ölenmese, onu hökümaty wagtynda bermek edip karar çykarmaly. Şu adam bandit, korrupsioner, şu adam siýasat maşennik, diktator Türkmenistanyň taryhyna ine şu bolup geçdi diýip şonu fiksir edýär. Adam bolmasa jinayet ýok, ýöne cinayetin bellek geçmeli hükman. O bizim anık tarihimiz. Biz
Erwet bolsun, gow bolsun biz hakyky taryhymy bilmeli. Sen haçan da sen hakykaty bilsen, indiki şo bolmaýar erwetlik. Bir, ikinji sen realna ýaşaýan. Maňa her wagt diýýäňiz, ertekide ýaşap ýörüň, ertekini gurulmaýar. Men size realnysty her wagt çagyrýan. Men krizis manager. Men virtualda ýaşamok. Gynansak da Türkmenistanyň halky içinde daşynma. Ertekide ýaşap ýör. Iň erwet ertekide. Şol ertekiden çykasy gelen. Çykyň diýen men. Oturma. Ol virtual ertek, o bolmaly zatlar sebäbi konstitusiýada realna ýazyldy. Virtual ertek ine diýenem biz özümiz. Ynany ýaşaýan. Adamyň reaksiýasyny sezdim. Bir degmen diýe ölen adama şu wagt halky dinlemek, taraptar nädir, näde köpeltmeli we soň hökman derneşiklerde düýpli bellik edilip wagtyn kitap polkosyna goýaýmaly ýa-da. Halkyň arasynda danalary we nadanlary bar. Eger hemmesini dinläp herkes etjek bolsak, yerimizden gozlanmaz. Çünkü arasynda otur ýa-da ýat diýeni bolar we tur diýeni bolar. Biz logika deňelýän zatlar etmeli. Forýada hormatly prezidentimiz iň azyndan $300 edin. Hemmämize öz watanymyza, ýurdumyza gaýdyp geleli. Gaty gynanlyk özge ýurtlarda işläp. Hormatly prezidentimiz etmedi. Bunu siz de bilersiňiz. Näme edip bolýar? O usuly Türkmenistanda barýaňyz hiç kim işe çykanok. Sabotaj. Plançalyk bolmasa işlejekler. Hemme zat durur. Ertik çörek bolmaz, suw bolmaz, elektron enerji bolmaz. Ýöňüň hemme zatlar alyp goýun bir ay. Arkyny oturýar. Çykmaň hiç. Prezident köşkünde elektron enerji bolmaz. Hiç jaňa bilmez. Katastrofa bolmaz. Ha bökere. Ine İtalya'da hökümeti düşündürecek bollar düşündirmediler. Bu usulları ýygnaman beset. Bir ayda İtalya, yani İtalya'nın merkezi Musur'dan infeksiyada gelip başladı. Değil mi? Hükümeti ılgatda isteğleri yerine getirdi. Şoň üçin oň usul köp ýaly etjek bolsa. Iň bäkisi öz haklaryny gorumaly, konstitusiýon haklaryny taýip etmeli, aktivistçiliğe goşulmaly we geljek bakly durmuş üçin görüşmeli. Men ýene bir gere aýdýan. Bakly durmuşa görüşmesen kim sana bersin? Ine sen işlemesen kim sana aýlyk bersin? Ya sen biznes etmesen näme pul sana bersinler? Näme öýüňde pul bolsun? Eger bakly durmuşa görüşmesen, goşulmasaň, näme gidersin şol durmuş? Bir gerek ýenen soňam onu saklap durmaly. Ine şuň aýratynlary Ýewropada da Amerikada bakly durmuşyň şoň bitegligi we durnuklugy şondadyr. Bular hem görüşýär, alan soňam şonu saklýar. Biz ikisini hem etmeli. Salam Rada, biz näme zaman rahat gidibiler Türkmenistana, Ejemiň kakamyň mazaryna bile bize görendok diýär. Bile görendok. Gidemok. Menem görmedim, menem kakam aýrylyp bar bilmedim. Menem ine şoň üçin görüşýän. Sebäbi garşyp ýadadym. Ine niýaz föle gowlaşanok. Ine görüşüp ýollar açdyryp kim prezident bolsa şo bolsun. Ýöne adalatly, açyk saýlawlarda bolsun. Diýmek erwedi işlese ona gararsın. Ýaponiýada her 6 aýda birinji ministr aýyp durlar. Prezident ýok ýerde. Diňe birinji ministr bar. Näme bolýar? Ýaponiýa ýyklanyp, dünýäde ikinji ýerde bar. Gaýtyp mundan beter işleýär. Te gorkýarlar, aýrýarlar derler. Bizde näme bolýar? Bir gelse ya aýagy öňe bolup çykaýmasa ýa-da onuny geçiremese hiç giden olar. Şoň üçin
çalışmalı gerek. Prezidentler çalışıp durmalı. Yolbaşçılar çalışıp durmalı. Mümkün teyada gelecek onun gowy işler. Teyada gelecek erwedi işete onam çalışıp durmalı. Pastaýana çalışyklar bolmaly. Pastaýana ütköşükler bolmaly. Pastaýana saýlawlar bolmaly. Her wagt saýlap gowusyny saýlap durmaly. Waleyküm esselam. Soruňyz bolsa berin, hormatly watandaşlar. Biz häzir efirimizi dowam edýäs, ýöne köp dowam edebilmez. Ine pursatdan peýdalanıp men öz söhbetdeş ýoldaşlarıma soraw berjek bolýan. Nurçan, sizin pikiriňizçe bize bir 3-5% adam gerek Türkmenistanyna düýpli çalışmalar geçirmek üçin we şol häzirki diktator sistemany çalışmak üçin. Näme pikir edýäňiz şu 3-5% adam, ýagny köpemde bir 50.000 adam galybilermi Türkmenistanyň adamlary ýa galbilmezmi? Ben de öyle düşünýän 3-7%, 10% adamlaryň galmasy yeterlik mika diýen. Galanlarym şoňa höweslenip başga adamlarymyzam galar diýip pikir edýän. Sebäbi bu diktatura rejim adamlary gaty gözgüne ýagdaýda adamlar ýaşaýarlar. Olar razy däl bu rejime. Yani en berkisi bir böyle alamızda türme meselesini kaldırdık. Benim fikrimçe %80% adamların yani doğunu, garındaşı, yeğeni, ecesi, kakası, ayal doğunlar yani yatırlar. Olaram gatty gözgüne ýagdaýlarda bütün dünýäde böyle bir şertlerde ýaşayan, türmelerde ýaşayanlar ýokdur. O taýda da mafya yani korrupsiýa döretdiler. Her dat hatta elementarny berjek bolsaň hökmany suratda elinden puluny aljak bolup durlar. Pasylka datlar berjek bolsaň näçedir olaryň bir nemesi bar. Şo puly bermeseň sen o adam geçirip bolanoklar. Yani halk ýadady, halk gaty ýadady. Meniň pikirimçe halk galar 100% diýe galma diýen bir zat ýok. En berkisi bir 10-15% galar diýip pikir edýän. İnşallah. Libet sen näme pikir edýäň? Ine biz häzir halkymyza bilimler berip durýar, jemgyýet bilimlerini. Biz halkymyza düşündirip durýar. Niňeden problema döredip, kaçyn biz ýanky adatlarymyzy ýitirdik, näme ýagdaýda ýitirdik, näçe indi biz ýygymy almaly, näme biz ýygymy almaly. Hem zady kanallarymyzda düşündirip gelýär. Egerde bizi ýyzarlayan aktivistler, ýöneki adamlar bolsa, olar ünsülen seresler hemme ýagdaý düşnükli bolýar. Käbirde diýär, bunu biz bilýäris. Eger bilýän bolsaňyz näme araşdyr? Herket etmeli. Siz umum bilýäňiz, ýöne detallar bilýäňiz. Şoň üçin size bu detallaryny düşündirsek, indiki şuna gelmez ýani. Bir, iki, bir detallarda görkezýär, näme etmeli şundan çykmak üçin. Diýmek siz ünsülen seretmeli, dinlemeli, soragyňyz bermeli. Siz näme pikir edýäňiz? Bizim watandaşlarymyz ahir galarmy? Hemmete galbilmez. Hemmete galjak bolmaz. Ol bir utopiýa. Ýöne şol 3%, 2%, 5% galarmy ýa gidenip otururlarmy? Häzir kod bizi görýän adamlar näme beýlekler hem görýärler. Rejimiň nemelerini provokatorlaryny, propagandistlaryny hem görýärler. Watan habarlaryny adam imoda görüweşdirilmelik derejede näme propaganda edýärler. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň, Serdar Berdimuhammedowyň suratlaryny ýaýratyp şolaryň durmuşyny reklam edip şonýalyk şolar gowy adamlar, şolar biz söýmeli diýip zor bilen näme şonýalyk nemeler ýaýratýarlar da. Ondan bizi görýärler, tamam olar görýärdi.
näme pikir bulaşýar adamyň. Indi soňam olaryň hasap çykanok. Ine bulanky dogry diýär-de, beýleklenki şey o propagandistlanky dogry diýär-de ýöne hemme zat şoň aýdysýarlak bolsa barlak görýärler ol hasap çykanokda ýene biriň ýanymda geldi. Ýene biri görüp başlaýar. Ondan ýene de bir aklyna ýetmedik ýeri bolsa, alalaşmaýan yer bolsa ýene de olar görýär. Gara şeýdi aýlanyp durda adamlar. Doğru. Cemiyet ösýärnigi de, ýa cemiyet hereketde ösýär. Onu görýän, bunu görýän. Görün adam bolsa kellen istemeden iş yapmaşdyr. Yani düşünceler açık giyinip başlaýar. Hormatly vatandaşlar, ine men size bir bizim çağrımızı önce koyan ünsürüm şunu devlete aktivist şart diýär. Şunu gelip kıyın görmän kim hakyky görüş bolsa ya da Türkmenistan geleceğini bilecek bolsa ine şu çağda gelip bizim bilen gepleşip bolup. Şu ýerde bir toplar informasiýa var. Bizim alıp barýan işlerimiz boýunça bizim düşüncelerimiz, bizim köp hadiseler, wakalara bizim berýän netijelerimiz boýunça şu ýerde informasiýa. Başga da informasiýa ýene bir ýeri var. Olam Demokratik bir Türkmenistan'a diýip ünsürüm şu ýerde ýürüýse bizim jurnalistlerimiz işleýär. Şu meselede size şu Merkezi Asya'da Laytada Türkmenistan'da bolup geçen dahatlary bugün görüp bu informasiýa hem ýerde alyp bilmeksiniz. Bu informasiýa bizim jurnalistlerimiz Kırgızstanda, Kazakstanda, Özbekistanda, Täjikistanda şular jemläp nitije çykyp berýär. Ekspert, jurnalistler, ykdysadetçiler, her türlü adamlar. Şoň üçin şu ýerde siz informasiýa alyp bilersiz. Berdäki informasiýa hiç ýerde ýokdur. Yazın şu kanala Demokratik Wybór Türkmenistan diyen kanal. Şu ýerde informasiýa alyp bilersiz. Biz gepleşigimiz dowam ederiz. Soňky soragy men bereýin. Başga halkymyň soragy bolmasa biz efiri ýoş-ýoşdan ýapaýalyň. Her kim öňündekileri bilen güleşip durmaly. Bizde watana dönüp şol adamlar kaldırmada motivasiýa etmeli. Gaty dogry pikir. Hormatly vatandaşlar. Biz size häzir bir soragy bereriz. Sizin pikirinizçe şol 2-3-5% adamlar kaldırmak üçin dewlete hereketi näme etmeli? Şu soraga kyn görmän öz pikirleriňizi ýazyn, kommentariýalaryňyzy ýazyn. Biz şu kommentariýlara gelecek gepleşiklerde sizin bilen analiz edip görürüz. Eger de siz bir formul tapan bolsaňyz ýa-da bir pikir aýdyp bilseňiz, güýçli pikir biz hökman ony ulanırsa ýeňişe gelersiz. Öňünden size sag bolsun bildirýän şu ýaly kommentariýa ýazýan üçin. Indi bizim pikirimizçe näme Türkmenistan'a ýokuwjary we bilim edaralaryny nähili standartlara geçirmeli? Häzir jogap berer. Bizim pikirimizçe ine Türkmen halky näme diýsem, şu hökümeti janynyň beterinden. Şu hökümet näme diýse şonu hökman etmeli, şonun başga alaçy ýok diýip pikir edýär. Ýöne gynansak da hökümetdäki işleyen adamlar konstitusiýanyň uğruna şunu etmeli diýen nokta şu ýaly edä edip seni başga ýola salyp kanun bozup soň seni ýok muny düzeltmeli diýip senden pul alyp ýanky başdaky sana düşündirmän ýene de şoňa getirýär. Şoň üçin hökümetde korrupsiýonерler we jinaýatçylar otyr. Ine şunu näme çip şuraya bolup geçýär. Serdar bilen Gurbanulyň ýanky günäsi ýok. Olar öýlerini belliýär şo ýere şol adamlar. Şo ýerde öýler bozulýar diýip bir topar ýarlaklar bize düşündirjek bolýar. Inanın Serdar we Gurbanuly Berdimuhammedow öýlerini alýan adamlar saýlap alýar. Wepaly, ýarlak, korrupsiýoner bolsa gir hatara. Egerde arasda asuda ýanky adalatly bolsaň çık hatardan. Ine şu ýaly
Olar yani atritsatını selektsiya diýerler. Selektsiya etmek demek saylamak, atritsatını saylar. Şoň üçin näme garaşýan, haýty gowulu garaşýan, haýty bakty durmuş garaşýan. Öz-özüňi anlamak. Gelmez, bolmaz şo bakty durmuş. Gaýtyp bolar oturlarda hemmesi umytdan düşen soň Türkmenistany ýani privatizasiýa ederler. Bir paçalyk ederler-de geç giderler. Ine hormatly watandaşlar. Hormatly watandaşlar ine soňky sorawa ýokary okuw jaýlary we bilim edaralarynyň nähili standartlary getirmeli. Biz Ýewropa standartlaryny getirmeli. Amerikan standartlaryny getirmeli. Türkmenistanyň içindäki biz institutlar, universitetler, Ýewropa universitetleri bilen ary gatnaşyk etmeli. O diýmek näme? Bizim studentler bilen ary diýär, olaryň studentler bilen gelýär. Şeýdip muallimler переподготовканы regularny etmeli. Mektep, başlanýyş klaslar, orta mektep, orta bilimli mektep, tehnikum, училище, universitetler переподготовка bolmasa, olaryň bilimleri şo köne bilimler. Şoň üçin ösülemdi. Biz her wagt ösmeli. Durman ösmeli. Ine Ýewropa durman ösýär. Ünsürüm, men bir hepde telewizor seyretmesem, ýani habarlar seyretmesem, otulmam. Men gijar. Ýaman çat ütket gudwatyr. Berde zatlar, täze zatlar ýyl gudwatyr bolýan, ýani täze tehnologiýalar zatlar bilmänem galýan. Köp zatlar biz telewizordan bilýär, bolup geçýän hadiseler. Ýürüte programa var, günlük her regionyň ýani ýagdaýyny görüň berýär. Näme kiçik adam näme oýlap tapdy adamlaryň ýagdaýlaryny durmuş gowulaşdyrmak bilen we uly siýasatlar näme bolup geçdi bizim ýani adamlaryna ziyan ýetiriljek ýa gowy ýetiriljek. Bizim o zat ýok. Watan programasyny açdym. Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Berdimuhammedow familiýasy iň ýigrenç familiýasy bolup galdy. Sağ ol, Watan programmasy. Sen näme pikir edýäň Nurcan apa? Ýokary okuw jaýlary we bilim edaralaryny nähili standartlar getirmeli? Geçirmeli. Doğru bilip geçtiniz. Ýewropaň standartları boýunça bilim bermeli. O taýdaki özgörüşlikler bolmaly. Hep bir sistemada öňkü ýazylan köni bir neme zat bilen çap bilen gitmeli del. Öňkü programmalar bilen. Klas programmaları. Mesela başka yurtlardaky okuwçylaryň, studentlaryň bize de gelip bizden bir bizim ýokary okuw jaýlarda okap, o taýdan bir gowy zatlary öwrenmäge, bir de bizim studentlaryň o taýy gidip şunýaly bir çalyşyk bolmaly okuw nemesinde. Bence okuwumuzy östürmeli. Doğru. Indi student bolanyň soraly. Hormatlanýan liberty. Sen näme pikir edýän? Näme? Bilinki birinji bilen näme viziatkan ýatyrmalyk ýa-da näme? Bizim adamlarda hiç hilek bir näme? Şu viziatka universitede gireňde viziatka bolmaly däldir. Näme? Pul bermeli däldir. Biz diýen hiç hilek näme ýok-da, düşünje ýok-da. Pul berip universitete girmeli. Soňam şol puly berip girenden soňam şo puly işe girende iýdin almaly diýip diýen düşünje bar. Näme? Hökman 1 ýylyň içinde, 2 ýylyň içinde şo puly adamlardan, halkdan almaly diýip düşünje bar bilinklerde. Soň bilim sistemasy adamlaryň öňe ýatyrdy. Näme bilim sistemasyny. Soň näme o universitede girwem derrew işlejek, näme ya başga zatlar bilen meşgullanjak, pul gazanjak, näme beren pulumy ýygyp aljak diýip bar aladalar şol. Bizim okaýanlaryň o gutaralaryň o bilim üçin ýerine komers proýekt hukmuna gelýär. Komers pul berdi, pul ýygy. Hökümetin daşy hökümetin günäkar däl soňda. Men pikirimçe hökümetin günäkar däl öýleri. Şimdi şonu şeýtdiler da, indi o hökümet bir nemecik berýär.
imjagaş atdy. Näme? Halkymam özi näme diýär? Hökümetin günäleri hökümet tüm sistemany ulanýar. O sistema şuň işlemä. Ondan şol işlemän soň ýa-ni şol kim ýerlerini bizatka bilen ýapyp goýýar. Ýa-ni göllerini bizatka bilen ýapyp goýýar. Bular üçin biz giriş egzaminlaryny düýüne aýrylar. İstenen adam girsin. Mesela için her fakültetin meçhulleri var. Her adam ýa-ni egzaminden soň mektep egzaminden soň öz egzamin rezultatlaryny berýär. Şu arada şu boýunça da ýa-ni umumy derece var, umumy imani derece var, ýokary derece var we meçhul var. Şoňa görä üniversitetler alýar. Her adam bir 10 üniversitede ýerleýär, haýsy üniversitet alsa şoňa ýerleýär, awtomat ýaly. Eýýän paraholuk ýa giriş. Eýýän. Ya da kompüter saýlaby. İkinji, birinji kurs tutardy. Egzamin opşy ulu zallarda geçer. Karnalan aşağı. Paraholuk diýär. Arasynda testler bolýar, kiçik testler. Onu muallimler Şurada testler kesildi. Testler bolýar, kiçik testler bolýar. Arasynda onu muallimler paýlýar, ýygnap alýar, onu maktamak. Hiç ýerde mümkinçilik ýok paralmak. Ýewropada şeýle. Alazyň ese de alt bolno sistema şeýle gurulan. Sen ýa-ni sen kontrol eden okşan. Awtomat diýär kontroller. Şoň üçin şu sistema geçmeli. Bolmasa biz köne sistemany ulanýar. 18-nji ýylyň sistemasy. Jadan hramyň teletnek sistemalar ulanýar. Olam şuny işlemok. Sebäbi durmuş ütkürdi. Şoň yetmeýän ýerlerine ýa-ni para berip, korrupsiýa döredip, jogapkar adamlar göllerini ýumyp, şonu ýürüdýär. Şoň üçin işlemok. Vatandaşlar, şunu bilen biz öz efirimizi tutarýas. Men ine her gepleşişi adama bir minut söz berjek. Jemläp bilersiňiz we efir şunu buraýaly. Mustafa, sizden başlaýaly. Vatandaşlar, bu gepleşikler ýöne bir etlik ýaly diýip pikir etmek, birazajyk düşünjek bolun, birazajyk goşantyk bolun. Biz halkymyz üçin, gowy ýaşamamyz üçin görüşýäs. Sizi de şoňa çagyrýas. Halk ayağa birazajyk galyp goşulşun. Sağ olun. Liberty? Näme? Hawa. Benim vatandaşlara aýtjaklarym näme? Indi bizde saýlap teçere başga bir ýol galmady. Näme? Başga bir ýola gitseňiz, ýerbet ýola gitseňiz, näme? Şol közençlikler ýene de siziň başyňyza gelir. Şoň üçin hem kelleňize gelmesin, näme? Bir betbat ýaşasa men bagtly ýaşarym diýip. Hemmemiz deň ýaşamak. Hemmemiz deň derejede bagtly ýaşamak. Her kim doğru fikir edýär. Ay, menki bolmadylar, ýöne mümkin şol bolduk bolýar diýip korrupsiýa skem edip ýaşajak bolýar da. Ine o gidip, ine o gülýar gurup ýaşaýar, korrupsiýa diýär, hökümetle bay bolýar, amaşyk senýara gitjek bolýar. Ine şol mysal hökümine şol umyt ne gidýär. O ýolda. O ýerde halkyň 10%-ny ýol näme yer var, başga yer ýok. 90% yani. Şoň üçin biz şeýle bir şert duýupdylar. Sen hakyky işde salyklar, adaşyklar esasly seňle bar. Bir kanun bolmaly. Salyklar köp ötmeler ýa salyk köp ötmeler ýa salyklar ýakar. Şoň üçin biz adamlara şert ýine hökümetin esasy parlamentin esasy çykarmak kararlary adamlaryň şertlerini ugrulup durmaly we berja etmekde kararlaşdyrmaly. Kim bolsa şu jogaplar. Gazetleriň esasy işi kim kanun bolýan bolsa jogaplar. Boldy. Bir uly bir zat ýok. Döwlet diýip bir uly bir zat.
döwleti durup bakacak, ötürecek bolsa burada Amerika Berdi Muhammedow gurbany bolup ýa-da şeň psihik taýdan yaramayan ertiden akşama çelli manuş 3 günde gitara çalıp parçalı boldu. Triýagyn çekip. Gepdi-de bir gedek işe geldi. Çıkış edip gidýär aýdan da boldy. Ýadyma düşer. Oturmuşdan horuzlar ýadyma düşer. Eger şoň ýaly işläp dursa hökümet dolundurulýan bolsa, elbetde korrupsiýanyň üstünde. Ýa-da şey diýen ýok. Mutlak başla. Edilýän paraxorluk Hudaý. Onu biz säger herket etsek eýem. Şoň üçin gelecek ýok. O düşünün. Şu kısani yıllar siyasal ve kurbanlık derdim. Gelecek yok. Sağlam gelecek yok. Sağlam gelecek yok. Etme arkadaşlar. Şunu tursak iyeti yani. Şu atlar bir irvet düş yapı geçiyor. Özünü çekiyor. Özünü sonra may veriyor. Ve kalplayan adam olsa, kim özüne ruhun yetiyen olsa, kimin adalatı, yüreğine bağ olsa, kim doğru aklan olsa, doğru terbiye alan olsa, kimin vicdanı bağ olsa, namaklama. Kimin gidelim atacak, gidelim tutacak, gidelim edecek, sniper der. Çıkmalı yani ömür medeni. Yine devlete toparlısıyla şuna. Hormatly vatandaşlar, yine şu yerde ilgili koyar. Yarınların bizim kanallarına, ilanlar bizim çıkışmaları biz size dini hakikati ve biz size dini bilimi yeterli diyoruz. Sağ olun. Hoş sağ olun.